On bir tovarlay diye, o adam ölünden sonra turcağı näme? Bütün akşam yattıkta uqa gittik. Hamana akşam 12'de yatıptırsın. Erti bilen 5'te turupsun. Ey cemaat, qaw dikkat edin. Bütün akşam 12'de yatıpsın. Şundan atanne 5'te turupsun. Şu 5 saat geçirliğini bilýän mi qaw uqyň alsın? Yok. Bir kellen goýanyň bilýän, bir kellen galdyranyň bilýän. Bir saniye ýaly bolmaýar. Kabirde yatan adamdy kıyamet boldy diýip turdularna. Qalu ya weylana men ba'asana min marqadina. Siz kim bir turdy diýjek. Qalu ya weylana men ba'asana min marqadina. Hada ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqa al-mursalun. O ham şonu kabirden turan kafir aýtjak. Bir kim turdy ýatyqaq diýjek. On Hudaý tarapdan aýtjak kıyamet diýenler işi Allah'ın wa'desi geldi diýjekler. Bir adam kıyamet yok diýen bolsa, ölüňden soňra näjere turýan diýseler, şoňa aýt, akşam ýatanda erti turjagyň fikir etýänmi di? Ölü ýanyk bolup ýatdy. Ölü bilen ukyň farky ýokdur. Hemme kişi diýenler. Kafir musulman aýdy. Ölü uky ikisi dogandyr. Ölü bilen uky ikisi dogan. Hatta Kur'an-ı Kerim'de var. Ölen adamın ruhu çykýar dämi? Yatan adamın da ruhu çykýar da. Jany var, ruh çykýar ýatykan. Yatyn adamın ruhu çykýar da ukudyka. Ondan çürüm yatan adam aýrylan adamy diýişinde görýändir. İkisiniň de ruhu daşarda bolansaň. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. 24-nji paraň awwelin seffesinde var. Adam yatyka ruh çykýar diýip hut Kur'an'da var. Wallati lam tamut fi manamiha. Omşal adam aýt, öten akşam yatdyk 12'de, 5'te turduň da daň atanna erti adan çekilenni. Turanmoy, yaňjy kelläni goýdyk, bir turduk. Kıyamet de şojura boljakda. Şeýat adamly ölýe, gün kıyamete geçýärdi. Gün kıyamete geçýär. Asl zindigi kıyamatda. Häzir öwde zindigi kan. Häzir öwde ýaşaýyşkan. Bir muqaddama, bir ýaşaýa, bir 10 ýaşaýa, bir 50 ýaşaýa, bir 100 ýaşaýa, bir toý etip geçýär, bir ölünmän geçýär, bir pully bolup geçýär, bir pulsuz bolup geçýär, bir jany sag bolup geçýär, bir mirid bolup geçýär, bir nagys bolup geçýär, bir kamil bolup geçýär, bir pir bolup geçýär, bir sofa bolup geçýär. Her ýagdaýda we kıyamatda da sual kitap, hesap kitap. Asl zindigi o ham şotada.